Assalamu alaikum hormatly adamlar. Mana bugün soň bizler Eskişehir'e geldik. Madem diýdik gezel diýdik ikoli beltişip gittik awtobusymda hayvanat bagyna baryp ýöredik dänigim. Hayvanat bagyna girjek bolduk. Girdik soň toşun 90 liradan bilet bar eken normal eken bizler girdik dänigim. Hayvanlar böl baştan tomaşa et başladyk. Soň garasam diýoguşlar ba, kengurular ba mana ýaty uklap. Ey mail diýdim de oňa garasam soň bu gapdalgasam keyiklerim bar ey. Ondan soň bel muňa garasan diýdim. Mana bu ýaty galan diýdim. Bu näçe ýaty diýdim. Onu boş ver diýdi. Soň ak diýip gördüňmi diýdi biri. Ýok men ak diýip görmek melodiýa gördüm diýdim. Melodiýa görünme ýadyma düşýär diýdi. Soň bir garasam ak diýen bar eken. Mana ak diýe. Soň pişwakkalaram aýlanyp berde, piştirlerim aýlanyp soň mal näme bardım geçilerin ýanyna. Soň o Amerikanyň düýesi lama bar eken. Bak ören odan eken hemme zat normal eken. Soň şöyle piyadalap ýene ýöräp başlady. Ýöräberdik ýanymyzdakylary ýöräkip bary. Soň ma berde bir kuş gördük. Kuş näme adyny toşny ýadyma ýa düşenok lekin yumurtalar bar eken. Garaňlar 8-9 yumurtasy. Şu yumurtamy degmesin diýip garawlap aýlanyp berýär. Soň olsanygym men olsanygym gittim bir sıçanyň kettesini görüp kaldym orada. Kette sıçan näme diýdi. Bular näme pişik ýanyp golyp mermerat aýlanyp berýär. Mana bular näme o pilen ýanynda aýlanýan multikdaka nämelerden bular diýdim de bunam gördüm. Soň adamlaram aýlanyp berýär näme çeň bilmän. Mana burada Yugurip gazlar bir tomaşa edel diýdik mana gazlar ördekler arkaýyn aýlanyp öýnesiniň öýüne gelen ýany. Menem soň assalamu aleykum diýip girdim berde näme baka diýip soň garasam berde pingvinler bar eken. Bular hadirliň içinde ýaşaýar eken sebäbi yssyda Türkiýe. Soňky ýerde ýaşansa bolanok. Soň onu görüp çykdyk ýenem gaz, tawuk, aňyr bäri diýdi oňa çeliňiňiz aýtmaýan surat düşürin diýdi. Soň ma köprüňizde gel surat düşürin bir surat düşürdim. Soň mamalarym aýlanyp berýän Eskişehir'däki. Söýdi bana bölüň ýörep ýeniden ýolap ýolumuzy dowam etdirdik. Soň bir garasak orada biri näme dotyr eken, keyikler bar eken. Keyikleri surat düşürdük. Soň ma burada güller ýaman owadan oňa ekilipdir. Bagçalar çok güzelmiş. Gel diýdim şularam bir oňaçalap video alaýyn diýdim. Ýeňeňizem ýöräkip barýar indi nämesin ýöräp tomaş etip berýär. Men arkadan video düşürýip barýar näme deýin. Dogurdam. Soň ma böre bardym. Keyin erkek bar eken enagar. Keyin erkegine gara näme şahly 10 metr uzan. Saat soň men diýdim gel şurada bir marojny diýdim. Marojny ýejek bolup barsam ördem. Kredi kart geçerildir diýýär birine haýyş edip pul berip ahyry şöyle edip aldyk. Meýledik bizler turist diýdik, gaty görmedidik. Bolýar diýdi. Soň mana böyle gidýotýuz ýenem turnalar, şerşeler, bu nämeler, kuşlar uçup etdi, hemme zat normal diýdim. O gördük. Horaşa eken diýdik. Soň mana böyle maymuna meňzeş bir zatlarym bar, aňyr bäri çapalap berýär. Soň meýledi ondan soň geçip papugaýlar tamaşa etdik. Papuaylaryň özüniň ýeri bar eken, ýörükde toty kuşlaryň her hil görnüşleri bar eken, ular gördük, haýran galdyk, wa diýdik, a diýdik, o diýdik. Opşin normal hem zat dogurdam. Soň o kuşlara elim tutup iň berjek ýanyna getdik, alda koýduk, berde iki sany porsuk ýatyr eken, soň berde haşryk mı näme bolup zemzem mi diýsek, ularym gatyrlanmy, ýaçynmy bilemok. Mana böyle lekin bir san canlı bar eken hamilyon. Bana bu hamilyona görýänizem nähili? Hamilyon dämi şoňa diýen. Bulam haşyk zemzem ýa bir zatmy. Ýöne bunyň renk ütgen bolmaly eger. Mümkin bolsa hazır renkini ütketmegen mümkin. Gara bu renk ütkep başlady bu tarafa geçse gyzyl swediň ýanyna bar berse renk hem gyzylaýyp başlaýar eken. Hakykatdan hem şo dogry eken. Soň bu ýerde kany gördük, o magulda kawara. Ýöne ulu azrak sar eken. Bu arada bir san akylan bar eken. Akylan bu ölümi kaya gatyrylan diýip svedim. Ýaksam bul kıymylda deneler bul. Hakykatdan hem canly eken diýdim eýsem. Oýun edip aýtmaýyn diýdim ölem däl eken. Bana burada ýene bir san suýlanlar bar, ondan soň sıçanlar, aňyry bäri, şuňa zatlar bar eken. Kuşlar hem tomaşa edip
Gittik şöyle dip. Burada yılanlar, her xil görünüşlü kuşlar var. Gözlerinde pırdat oti. Bular bizler tamaşa edip, ular bizler tamaşa etdi ya bizler ular tamaşa edip bilmeyen bir zatlara bolotdi karaçsam men çıktım canlı yayın açan yana qoldum TikTok yerin yana oldum anır ver görmettik zaten ondan sonra yenge otururken geldiydi yine bir surat çektiydi zor eken deydi sonra buradan yine ma uzun jirafan yanından heykelin yanından çıkıp barsak burada su altı dünyası var eken. Gere şöyle bir girildi. Son fantan yanında yine surat düşen yana kolduk azırak. Ondan sonra Suvaltı dünyasına girdik. Suvaltı dünyasının kapısından girdim. Ben giren vardım surat çekpat yerken bir ikisi. Ay bolya dedim onun suratını ayırdım. Daniyim son montajdan börsüne uzaldı. Resk hızlı etmesem bolmayediydim. Bolma sığanak dedim. Yer kalmayediydim. Resk git başladı hızlı. Sonra böyle balıklar gördük, balıklar sarı, kızıl, her xili yüz böyle akvaryumda. Sonra böyle yaman yer varken ortadan geçkideyim üstünde su akpati hem zat normal. Öyle turuncuyum aylanıyor ortada. Sonra o zaman balıklar üstünden tomuş et balıyorken. Yani etil Florida kayanak olmasam şunun berrağından barakenden normal oluyor. Onca olsa yaman değerliysen balıyorken. Sonra böyle balıklar tomuş ediyen içine girip ama burada pülsos varken deniz pülsosu denizler arasında zaten robot pülsos sonra olsa burada yine balıklar akullar her zatlar gördüm sonra balıklar görüp ben bir karsan yengeniz yokken yere gittik bu deyip aktardım balıklar tamaşa ettim aktardım yem tapılanak yine balıklar tamaşa ettim sonra çağalan içinden hem aktarıyan bu tapılanak yere kadıysam sonra turuncu olup görünüp kaldı sonra akula idirmen kam gel ver sen dedim. Gel ver dedim. Akula imeder ben video düşürdüm. Sonra böyle geldi ben video düşürdü. Bar sen baş dedim gel video çekmen dedim. Sonra ben video çek başladım. Benim tiz böyle hızlandır koyardım. Bağımıza bağlı. Ahir içimiz açıktayın. Dedim gel bir zat iyi bir şey dedim. Varsak orada hem kredi kartı geçerli diye ne diye iyi iştik karaçı bir zat oldu. Taşar çıktık zürafanın yine suratını düşürdük zaten hoş geldiniz kaydıp gelmem deyip yaz kaynıyor. Bolya deyip gelerstiydik bolya diye onda. Sonra çıktık şöyle deyip sağollaşıp zaten hayvanat bağından çıktık da yine hem yürü indi nereye gitmeli yerinde ben. İndi niye gitmeli gittik hayvanat bağından çıktık maşallah gelişimiz yani yine hem çıktık. Bu ne fantan santan anır ver zaten varken son çıkan yerimizde var. Bölme halkı uruş devrinden kalan, atan devrinden kalan uçaklar zaten varken üstünde atamın kolu varken Atatürk'ün kolu. Sonra şöyle maşallah ağ uçakta Atatürk'ün kolu varken o kadim uçaklarda sonra iki kolu benim yürüdük direkler var uzun telli mercindek yani hem zaten normal. Sonra burada Türk dünyasında değişli bir neçe binalar varken tarih binalar. Öğreğe girdik 30 lira pul talep 2 olup 60'tan şöyle girdik haraçı böyle normal. Sonra Taç Mahal'ın da biraz surat. İşte Hindistan'a gelen yana kolup sonra burada köhne binaların tarihi binalar varken esas ben hayran aldığına zaten şotaydı ne yine Sultan Sancar'ın binası varken şotaydı. Sultan Sancar türbesi şotayda hedir yine görüyorsunuz yine şotayda yine Sultan Sancar'ın hem mavzuleyine yer veriliptir. Ondan sonra yine Samarkand, Bukhara, Xiva yine şunyalı şehirlerin kiçeldilen görünüşleri koyuluptur. Yine Sultan Tekeş'in kümmeti hem bariken göndermişteki yine şu Türk dünyası, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan'daki hem binalar var. Yine bulum Abdülhamid Han'ın Suudi Arabistan'da inşa eden tren gari, şu zatlar yine köp tarih binaların kiçeldilen görünüşü var. Yine bulum Samarkand hormatlı adamı göre oturuşumuz yani. Yine şu Türkiye'deki yine Türk devletine değişli Türkiye hem Özbekistan, Türk dünyasına değişli bina. Yine bulum Edirne'deki Selimiye Camisi hormatlı adamı. Göre oturuşumuz yani yine Türk dünyasının hem baydakları var. Son benim Taç Mahal, o zaman oturup biraz rakibat ettim Taç Mahal, edilip kettiler yani deyip mabudum özüm edilip Hindistan'a var yani deyip video çektim. Yolların arasından yürüyüp git Paris yani nire varmalık deyip sonra omuzdan bir xil zatlar çıkıp başlayıp köşük deniz emeğinde gemi var, zat var.
Son deniz yanı eken gördüydüm, zor eken deydim, normal eken deydim. Yenem yöre apares, sarı bilen, turuncu bilen, näme bilen şoňuly yöre apares. Öňümizde ertekler dünyasy çykdy, muňa näme diýjek? Seri daha şato çykdy, şato diýer eken bular. Masal şatosy. Bize ertekler dünyasy zat diýedik bilen şunu ýaly eken karaçy. Soň şöyle bardyk, börün girşem bilen 80 TL eken, 80 TL berip girdik, oňa degmeýär eken bir gatna çykýan, ondan pol ýokara çykaran ok, yarım yapykmy näme, ey soň karaçy azrak 80 TL berenme içim koydy, iki kişi 160 TL de soňra berenim içim koydum, näse diýdim ýokara çykyp azrak şondam aýlandym pul talan soň näme deýin diýdim. Soňra bördün çykyp video aldyk, bu üstünde ýetler okuwy tarpdyrym näme, bäde ýürek zat görkezpati surat düşüp paylaşpatylar karaçy eski şäherde okap okuwy tarpdyrýan bu talipler. Soňra sany bular video aldyk, zaýetdik, taşda örebi aýlandyk ma şey dip şatolar, şatonyň ýanynda ýokarsynda aňyr bäri hereketler etdik. Soňra sany biz gideldiýdik, gitmeli bolsa geldiýdim, menem birazrak video çekiş ýokarynda diýdim. Çelli bolsaň berde video çekdik, soň näme etjegimi bilmän, içim gysyp, kowalaşymy oýnadym, gizlen piçek oýnadym da bäden çykdym. Soň şeýle ylgap ýöretdik, tänim ylgap näme näme deýin diýdim da ordam. Bolýar diýdi karaç aýlanyp soň ahyr öýe gaýtdyk.